Bu gijede mübärek Fatir surasynyň 27-lenji mübärek aýasyndan 35-lenji mübärek aýaçeli manalaryny aýdyp, soň içiniň gysga tefsirlerini hyzmatyňyza ýetirip we Allah köklüdiginden ak nesihatlaryny hyzmatyňyza ýetireris. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ennallaha enzele mine's-semai ma'an fe ahrajna bihi semeratin muhtelifen elwanuha. Allahy Züljelal aýdýar, Görmeýäňmi, Hudaý Taala asmandan ýagyn inderdi, ýagyn iberdi. Ohem Hudaý aýdýar, Şo ýagynyň sebebi bilen reňkleri düregeý, reňkleri başga-başga miweleri çykardyk. Bir miwe näçe reňk we düregeý-düregeý başga-başga miweler. We minel jibali judedun bizun we humrun muhtelifun elwanuha we garabibu sud. Daglardan-da tike-tike ak, gyzyl, gap-gara, dym-gara daglaň içindäki ýollar we daglaň özleri dagda reňk-reňk edip goýandyryn diýipdir. Musafyrata gitýänler, başga ýerlerik gezmäne gidenler görýändir. Ýaşyl, gök, gara, gyzyl daglaňdyr reňkleri bar. We minen nasi wed-dawabbi wel-an'ami muhtelifun alwanuhu kezalik. We Hudaý Taala aýdýar, adamlardan-da, ynsanlaň-da her tüýslüsi, her tüýsli reňklileri bar. We heýwanlardan-da, we mal-garalardan-da, şu goýun-sygyr-da bolsa, her mahluklary görüň, düregeý-düregeý reňkli etip goýandyryn diýipdir. Innemâ ýahşallâhe min ibâdihil ulemâ, innallâhe azîzun gafûr. Allahdan gorkýandyr Hudaýyň bendelerinde Hudaýy tanaýan we Hudaýyň dinini tanaýan adamlar. Ýagny bir alym adamyň bir alym adamyň bir alym adamyň behusus syfatynyň biri Allahdan gorkýandyr diýdi. We Allah Taala Allah Taala uludyr, bendeleriniň günälerini geçýändir. 29-njy mübärek aýat. Ol adamlar ýeke Allaň kelamyny okyýärler, Kurany Kerim. We namazyny-da okyýärler. We enfakû mimma razaknahum sirran we alaniýe. We ogrynça-da milletiň görjek ýerinde-de, milletiň görmejek ýerinde-de sadaka-da berýärler, bermeli ýerlere. Özleri-de zerer çekmejek, zerer çekmejek mamlany umyt etýärler. Zerer çekmejek şo durşy peýda bolan tijaraty umyt etýärler. Ýagny şuny etsek, Hudaý bizden kabul edip, oň barabaryna padaş berer diýdigi-da. Liýuwaffiyahum ujurahum we ýezidahum min fadlih. Allah şolara eden işlerine sogap padaş berer ýaly we Hudaý özüniň fazlyndan artykmaç-da berer ýaly. Innehu gafurun şekur. Gowy adam-da bolsa, ýalňyşyp ýazyp günä etýä, Hudaý Taala men ony geçýändirin diýipdir. We eden işiniň-de şekurdyryn, eden işini kabul edip oňa padaş bererin diýdigi. 31-nji aýat. Wellezî ewhaýnâ ileýke minel kitâbi huwel hakku musaddikan limâ beýne ýedeýh. Eý Resulallah! Saňa iberen Kuranymyz şu bir hak kitapdyr. Bu Kuran Töwrat-da dogrudyr, Injil-de dogrudyr, Zebur-da dogrudyr, hemme pygamberlere gelen kitaplary tasdyk etýändir, dogrudyr diýendir. Allah Taala bendelerini bilip durandyr, görüp durandyr. Otuz ikilenji aýa. Eý musulmanlar Allahy Züljelal bizden çürim aýdypdyr. Ýaňky mübärek aýady Muhammet pygambere aýtdy. Aleýhissalatu wessalam. Indi bi aýady gözläň. Ýaňky aýadyň manasy näme boldy? Allah Taala aýtdy, Eý Resulallah, Kuran saňa iberdik bir hak kitap diýdi. Indi bi aýatda näme diýýär? Summa awrasnal kitabellezine istafeýna min ibadina. Feminhum zalimun li nefsih, we minhum muktesid, we minhum sabikun bil haýrati bi iznillah, zalike huwel fazlul kebir. Pygambere iberenimiz hak Kuran diýdi. Sümme awrasnal kitabellezine istafeýna min ibadina. Pygamberden soňram Kurany Kerimi gowy görýän bendeleme berendirin diýipdir. Eý musulmanlar! Şyň manasy ähli islam. Hudaý bize aýdypdyr sizi gowy görýän diýipdir. Gaýta manasyny aýdaýyn. Sümme awrasnal kitabe Pygamberden soňra Kurany Kerimi berdim, miras edip, bir adam aýrylanda galan maly ogluna ýetmeýärmi? Pygamberden soňram berdim Kurany, Ellezine stafeýna min ibadina, saýlap goýan bendeleme berdim diýipdir. Bulada kim? Ummeti Muhammedi, Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň ummatyda. Oňam Hudaý Taala aýdýar, Şu ummat, şu meň gowy görýän bendelem üç tüýsli diýipdir. Eý jemagatlar Allah Taalaň kelamy şu. Feminhum zalimun li nefsih. Şu meň gowy görýän bendelemiň bir toparlary günä etýärler diýipdir. We minhum muktasid. Bulaň bir toparlary haram günäge barmaýarlar. Parzlaryny äpbermeýärler. Ýöne ezafa sogap iş-de etmeýärler, aramyk gitýärler diýipdir. We üçülenjisi, We minhum sabiqun bil haýrati bi iznillah. Emma bir toparlary bar, günä, haram olary etmeýärler. Näme gowy işde bolsa şondan ýapyşyp galýarlar. Näme gowy iş bolsa edip galýarlar Allaň towfygy bilen. Üç tüýsli bendelem bar diýipdir. Inşallah işdä açyklap içine girerin. Allahy Züljelalyň towfygy bilen. Zalike huwel fazlul kebir. Uly Allaň lutfy. Jennatu adn ýedhulunaha ýuhallawna fiha min asawira min zehebi we lu'lu'a we libasuhum fiha harir. Günähkär-de bolsa, aramyk-da bolsa, kän sogap iş etýän-de bolsa hemmeleri jennete barjakdan. Kän gowy iş etýärler diýdi, olar-a bihesap jennete barjaklar. Aramyklaň hesaby ýeňil bolup jennete barjaklar. We Hudaý Taala näme diýdi? Bir topar bendelemma gowy görýän günäkär diýdi. Olar-da Hudaý Taala özi fazly keremi rahmaty bilen öz näme hikmeti istese azap berip jennete salsa-da, magfyratyna salyp jennete salsa-da, olar-da jennete girjekden. Üç Güruh, üç bölek adamlar üçüsi-de jennete girjeklerine. Allah Taala hiý bolmasa şu Kuranyň manasyny şu aýdyp duranlygymyzyň, eşidip duranlygyňyzyň hatyrasyna-da bolsa, Allah Taala hesabymyzy ýeňil hilinden ýa bihesap hilinden etsin. Jennet, oňa girjekler jennetde bezegleri boljak büzülikden, altyndan, lü'lü'den, eginbaşlary haryr boljak, ýüpek boljak. We jennete giren adamlar aýtjak, Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen, Allaha köp şükür bizden gaýgyny aýyrdy. Jennete girende adam, Eý adam ýüreginde gaýgy ýok diýjek. Hudaýa köp şükür diýjek. Biziň Hudaýymyz Gafurdyr. Gowy adamda bolsaň, ýalňyşyp günä etýäň, ony geçýändir, eden işiňe-de padaş berjekdir, gowy etmişiňe. Oňam jennete girenler aýtjak, Ellezî ahallena daral mukameti min fazlih. La ýemessuna fiha nasabun we la ýemessuna fiha lugub. Hudaý bizi ýaşamaly ýerde goýdy diýjek. Daral mukamet. Çyn ýaşamaly ýer. Bu tada Allah Taala fazly bilen bizi ýaşamaly ýerde goýdy. Ne bize bu tada bir maşakgat, agyrlyk, bir kynçylyk gelýär. We la yemessuna fiha lugub. Ne bu tada ýadawlyk gelýär. Gajymak, armak, ýadamak, hiç zat ýok jennetde diýjekler. Allah Taala fazly keremi bilen hemmäňize içeriliňiz bilen, il-günüňiz bilen, dost-ýaryňyz bilen, tamam jany bilen geljek gelip bilenak Hudaý Taala jenneti jawidan nesip etsin.